Aydımçı, showman Şahir, Sazanlı, Turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçylary, ine görüşüňiz ýaly, tanış ýüzler atly gepleşimiziň täze tany ýöretde siziň üçin. Biziň bu gepleşimiziň tanış ýüzi bolsa, ýurdumyzda, diňe biziň ýurdumyzda däl we bir näçe ýurtlarda belli blogerimiz Gülçinar Täç. Seni gepleşmede hoş gördük. Spasibo что çağırmamızı kabul edip geldin. Gepleşmede adından belli bolýar, tanış ýüzler gatnaşýar. Siz ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýar. Tanalýan ýüzler gatnaşyp näme diýe Gülçinar görünmeli soňra bilýänsiňiz. Logistik soralar jogap berýärler eken. 3 minut wagt berýär. 3 minutiň içinde 25 tane soragy taýynladyk. Şol soragyň iň bolmaganda 20 tanagyna dogry jogap berip ýetişdiňiz. Siz ýeňiji bolýaňyz. Хорошо. Logistik soralar. Logistik soragyň içinde de Paçti 10 sanagy siziň özüňizde degişli soraglar. Tamam. Egerde 3 minut wagtymyz gidip durkan bir soragy bilmeseň, isteseň öz bir joraňa ýa dostuňa jaňadyp jogabyny bilip bilersiň, ýardam isläp bilersiň ýa-da geçip barýan adamlardan. Onda Gülçinar sen taýýar bolsaň, men taýýar. Wagtymyz gidersiňmi? Onda hormatly tamaşaçylar 3 minut wagtymyz gitdi. Gülçinar özüňde iň gowurýan bir häsiýetiň. Чересчур добрый. Gowurýan şol häsiýetiň. Zebrada neçe tane paloska var? 2 tane. 2 taneden. Balnisada bir adam hiç il keseli yok. Bir adam mı? Yetil. Eli ayağı yerine sağdın yönü ne için onu balnisadan 50 götürüp çıkarıyorlar. Oton gibalini oy. Yönü şonu 50 götürüp çıkarıyor adamlar. Ne için? Skelet mi ka? Yok. On gibalini oy. O adam. Ayağı yerine, eli yerine hiç il keselim yok. Yönü şonu 50 götürüp çıkarıyorlar. Бебежикдан. Какой день начинается с буквы С, кроме среды и субботы? Käbir soragymyz orçada berýär. Сейчас? Нет. Сегодня. Сегодня. Kabul edýän hawa. Bunyň dowamynda neçe wagtymy internetde sarf edýär? 24. 24 sagatmy? Bu näme zat hiç kaçan ýalandat görkezmeýär, ağlamaýar. Ýalandat Ne hili bolsa görkezmeýär. Aýnada. Bu da şäherden şähere, o ýurtdan bu ýurda, olowdan bulowa geçe, ýöne özü duran ýerine dur. Ştoy takvar. Gün? Yok. Geçe. Yol. Yol. Ne hili pilin burnu bolmaýar. Ne hili pilin? Ola pil barmy? Bar. Da? Logistik soru Gülçinar. Ne hili pilin burnu bolmaýar. Pilin burnu bolmaýar. Если хочешь, bir joraňa ýa dostuňa jaňadyp ýardam isläp bilersiň. Ýok, gerek gelýän dowam edýär. Näil pilin burnu bolmaýar. Burnu bolmaýar, hawa. Logistik soru. Logika. Burnu bolmaýar. Pilin burnu ýok. Pilin burnu ýok hiç. Näçe ýok? Uzun burnu bar ýalan. Nino. Bilýän, geçmeden. Geçip, her gedip futbol oyunu başlamaka bir adam gelip oyunun başında şodu aýdýar. Suja. Hawa, yok. Bir adam gelýär. Oyunun başında. Каждый раз şodu aýdýar. Şol. Как это? Bilýän. Oyunun başında ýap pomagaýşas. Oyunun başında time gelýärdi. Şodu aýdýar. Her gedip bilýär şo şodu sebäbi oyunun başında. Bilýän, geçer. Iň gowurýan aýdymyň. Kän gaýtalap dinleýän bir aýdymyň barmy? Ben gaýtalap dinleýän aýdym. Soňky döwre. Şmähri hadina aýdym dinleýän. Hadina. Жираф köp wagt suwsuz oňýarmy ýa-da düýü? Как думаешь? Düýü. Düýü däl eken, şol jiraf eken. İnternetde girip görüň hawa. Öýüň içinde 4 tane dogan we olaň biri gapy ýa, ikincisi kuş toýnaýar. Üçüncüsi kino görýär, dördüncüsi näme edýär? Dördüncüsi öýüň içinde 4 tane dogan var. Olaň biri gapy ýatyr, ikincisi kuş toýnaýar.
Üçüncüsü kino var ya, dördüncüsü näme diye? Не знаю. Kuşta oynayanın yanında oynaya oğlum bile. Kuşta yukarı oynap falan. Var. Niyet adamın içinde kimle tanışasın gele arzu ediyor. Александр Рыбак. Да. Самый большой орган человека. Мозг уха? Yok. Yok. Сердце? Нет. Самый большой орган человека. Bilmesen geçer, vaqt gidipdi. Aşağıdan yok. Yok. Böyle geçin. Ol hemişe kapıdan birinci yer ya. Daşı kıyıdlar gelinler onu ödünden öngürtüseler. Logika bilen. Birinci yere, daha kıyıdlarım. Kapıdan, birinci yer ya. Birinci yere. Не знаю. Vaktimiz bolli. Gülçınar size yeni bir en son sorağım ben. Aha. Bir yeri kovulağın mağıtım. Kaysa online taksini olanyan. Şu anda yakıcı taksiyonu bile o da normal televizyon. Normal televizyon. Da. Bolli vaktimiz bolli Gülçınar sorağlamadan berdik. Siz 25 tane sorağım bilmediniz, 20 tane sorağım bilmediniz. Demek siz yengilliniz. Gepleşimizin başında da. Da, bu kıynanmak gerek keltire. Bu vaktin hoş geçirmek için, görkede formatlamış uçunumda. İnni yengillenim için size bir şert beriyasıydık gepleşim başında. Bizim şertimiz tomoşuçunumda da gıdıklı olsa gerek TikTok'taki bir trend tanslarını, hareketlerini edip görketmeni isteyat. Bizim şertimiz şu. Her kim etiyen bir Özbek trendi var. Aha. Şeyle, onun aynı öyle bilemedik. Hava görün. O çay, nem çayxana oturgan. Hava yakayın mı? Aydın. Tamam. Вот, спасибо, Gülçınar, большое. Köp işiniz. Biz sizin sevgili patpişiklarınız, bizim sizi deyten qoğuryat. Gepleşimide gelin için yine de köp sağ olsun aycat. Hem de gepleşimide yaqinan yardım berýän Katmer kafemiz var. Katmer kafemizin adından sowgat var. Hem de yine de bir gepleşimide yardım berýän gildip atelyemiz var. Size ýürütse sowgat taýyny da görüşmeli ýaşan bolayna. Durs gireli we sowgatdan gowşuraly. Хорошо, спасибо. Narine yılda ateliye geldik. Sana yeni bir gede köp sağ olsun aydatsın. Mele gepleşimide gelip kızıklı edinin için. Hem de yan kayıtışmayalı gepleşimide yaqinan yardım berýän Katmer kafemizin adından süýjülük sowgadymyz sana gowşurýar. Süýjülükde görüşeli. Bizim adımızdan yılda ateliye meydanımızın adından küçürecik sowgatlar. Спасибо большое, sağ olun, köp minnettar. Sınarcan içinim. İşinizde üstünlük, ikiniz. Bundan böyle evim güllabesinin arzu etyen. Спасибо. Yeni bir gede köp sağ olsun aydyp yılda ateliye hem de Gülçınara bugünkü tanışylar gepleşimizi geçirip gotarýar. Indik tanamyda görşen